Maňa garaşmadyk gyz. Men saňa garaşarym. Sebäp soraşmadyk gyz. Men saňa garaşarym. Açylmadyk bostanym. Gedilmedik mesanım. Düzülmedik destanım. Men saňa garaşarym. Yürekde solmaýanym. Golaýma gelmeýänim. Unutup bilmeýänim. Men saňa garaşarym. Aşk derdime dermanım. Ýazylmadyk permanım. Janyna galan armanım. Men saňa garaşarym. Köýümde hanymanım. Köňlümde genjikänim. Keramaty deňänim. Men saňa garaşarym. Bagyt bagymda bitmedik. Gol uzatsam yetmedik. Munna nesip etmedik. Men saňa garaşarym. Sen aly joşar güni. Wysala gowşar güni. Kıyamet mahşar güni. Men saňa garaşarym.